Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Hormatly radio dinleyijiler, mehriban dogonlar. Iran Demirgazynyňdaky Kürt dolanşygynyň merkezi şäheri bolan Erbil'de ýaşaýan türkmenleriň durmuşynda ýene ulug waka bolup geçdi. Ýagny Irakda ençeme ýyl soň Erbil şäherindäki bir türkmen mescidinde türkmençe hutba okuldy. Erbil muhafazasynda Erbil şäherinde türkmençe hutba okulmasy okulsyn. Ve bizde bu Irak türkmenlerinin durmuşundan olup geçen vakalardan dinleyiri. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiniz. Türkmençe hutbany okan Erbil şäherindäki Küreji mescidiniň imamy Molla Usyar we Demirgazyk Irakdaky Kürt dolanşygynyň meclisindäki türkmen halk wekili Aydyn Maruf Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk, sağ ol, teşekkür ederim. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Hormatly radio dinleyijiler, söhbetdeşlerimizden ilkinji sözü Türkmençe hutbany okan mescidin imamy Molla Usyar'a berýär. Molla Usyar, Türkmençe hutba okudylmagy näme manyny anladýar? Siz muňa şol hutbany okan molla hökümine nähili baha berýäňiz? 1960'tan beri Türkmence hutba okutmak kalmamış. Faydası budur, bir dini öz diliyle anlar. Türkmenler mundan oğulam Erbil'li Türkmençe hutba koyardı. Yönü 1960-njy ýyllardan beri dürlü päsgelçilikler sebäpli mescitlerde Türkmençe hutba okulmany galypdyr. Şondan beri inha 7-nji ýylda Jumga güni Erbil şäherine gaýtadan Türkmençe hutba okuldy. Bu ören gowur ýetgeşme. Sebäbi her millet öz diline ibadatyny berza etmeli we hutba etmeli pikir edýärin. Biz bu ýerde türkmen millet hökmüni, ýagny ikinji köpçülik ilaty eýe bolan halk hökmüni öz dilimizde türkmençe hutba okulmagyny isledik we bu urda tagalla etdik. Netijede maksadymyza ýetdik we türkmençe okulýan hutba jemgyýetde uly gyzyklanmak hem seslenme döretdi. Türkmençe hutbanyň iň esasy peýdasy şundan ibarat. Ýagny bir adam dini iň gowy öz diline bolanyny düşünýändir. Siýasat aýdan ähmiýetini aýtmak islesem, ýagny türkmençe hutba okulmagy bu ýurtda etnik türkmenleriň hem ýaşaýanlygyny ýatlatmak taýdan ören ähmiýetli. Şol wagtyň özünde hem türkmençe hutba okulmagy türkmenleriň bir ýerde Kürtler bilen doganlykda, asudalykda hem raýdaşlykda ýaşaýanlygyny aňladýandyr. Onun dolayı istadı Türkmence'de hutba okunsun. Elhamdülillah başarılı oldu. Hormatly radio dinleyijiler, siz Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Türkmençe hutbanyň ähmiýeti näme? Şüphesiz bunda ilim sahipleri için çok ibret var. Bu söhbetdeşlerimizden Türkmençe hutbany okan Molla Usyar'a dinledik. Inni söz nowaty Irak türkmenleriniň halk wekili Aydyn Maruf'da. Erbil'däki türkmen halk wekili Aydyn Maruf. Anha ýaňy türkmençe hutbany okan mescidin imamy Molla Usyar'a dinledik. Siz bir siýasatçy höküminde Irakda türkmenleriň arasynda türkmençe hutba okulmagyna nähili baha berýäňiz? Türkmençe hutbaň ähmiýeti näme? Erbil'däki türkmenler önemli bir gelişmedir. Hem manevi bir gelişmedir. Onun yanında da bu normal bir hak türkmenleri orada. Aslında bu has owal bolmaly ütgeşmedi. Bu gurda biz geçen sene hem finançyk edipdik ki Türkmençe hutbanyň täsirleri aslında wagtyň geçmegi bilen hemme taraplaryň has güýçli duýulmaga başlanar. Türkmençe hutba okulmagy Erbil'däki türkmenlere ruhu galkynyş ýaly mühim ütgeşme boldy. Bu waka dini taýdan bolşýaly türkmenleriň eýe bolmaly adaty, hak hukuklary taýdan hem ören mühim ähmiýete eýedir. Ençeme ýyl ara kesmeden soň bu ýerde türkmençe hutba okulmagyna Erbil'de ýaşaýan türkmenleriň durmuşynda edilen ören mühim ädim hökmünde baha berýär. Türkmenler Irakda musulman dinine uýan dindar bir jemgyýetdir. Bu ütgeşme türkmenleriň öz dilinde bilim almagy, öz dilinde gepleşmegi, siýasy işlerini hem türkmençe alyp barmagy ýaly ugurlarda alyp barýan tagallalary taýdan ören peýdaly boldy. Irakdaky türkmenler bu üstünlige agzy birlikde ýetdiler we gelecekde hem biziň üstünliklerimiziň täze sepgitlere ýetjegine inanýaryn. Bizim için bu aşamada çok önemlidir. Şu anda Türkmenler de zaten birleşmeye gidiyor. Soňky wagtlarda türkmençe hutba okulmagyndan daşary ýurtda türkmenleriň hak hukuklary barada nähili öňe düşürükler boldy. Bu wagtda hem dünýä türkmenlerine maglumat berýärsiňiz.
Türkmenler de kendi ana dilisiyle eğitim yapması veya konuşması, siyasi faaliyetlerini yapması. Iraq'ın Demirgazandaky Kürt dolanşygynda bolsun ýa-da Iraq'ın galan yerlerinde bolsun türkmenleriň owal siýasatdan daşlaşdyrylmagynyň täsirleri dowam edýär. Erbil'däki türkmenler babatda edilende meselem Demirgazyk Irak'daky mejlisde diller maksatnamasy tasdiklandy. Edil Erbil'de we Kifride türkmenleriň ýaşaýan käbir yerlerinde köçelerdäki bildirişleriň we ýazgylaryň agla we bölegi türkmençe ýa-da kürtçe bilen türkmençe bilelikde ýazylmaga başlandy. Bu tagalla geljekde doly durmuşa geçer diýip umyd edýärin. Ýöne Irak'da türkmenler üçin esasy üýtgeşme ähli ugurda türkmenleri gyzyklandyrýan temalarda hem ugurlarda agzy birlikde hereket etmek üçin alınıp barlayan tagallalardır. Türkmenlerin agzy birlikde hereket etmek üçin edilýän tagallalar diňe Demirgazyk Irak'da däl eýsem Bagdatda hem amal aşyrylýandyr. Bilinçli ýaly Irak'da türkmenlerin ýaşaýan sebitlerinde has köp problemalar bar. Bir tarapdan İslam döwleti atly toparyň hüjümçileri we beýleki tarapdan hem siýasata goşulşmaklyk babatda türkmenlere edilýän oňaýsyz täsirler problemalary hasam kynlaşdyrýar. Ýöne muňa garamazdan Irak'da türkmenler öz başyny çaramaga finansiýallar we problemalara garşy agzy birlikde hereket edýärler. Anha bu aslında bizim üçin iň esasy üýtgeşmedir. Erbil gadymy türkmen şäheri bolsa da bu ýerde türkmenler we türkmençilik tas ýatdan çykarylan ekeni. Şonuň üçin hem bu üýtgeşmeleriň alaýtady Erbil'däki türkmenler üçin ören mühim ähmiýeti bardyr. Aslında bularyň hemmesi owaldan bolmaly üýtgeşmelerdi. Ýöne gynansagan bolmady. Biz şu wagt Demirgazyk Irak sebitinde we Erbil'de türkmenleriň maslahat geňeşini döretmäge sinenşýär. Ýagny resmi işlerde işleýän türkmenleriň öz arasynda ýygy derli maslahatlaşyp raýdaşlyk edip durar ýaly. Irak Türkmen Fronty hem türkmenleriň iň täsirli siýasy partiýasy hökmünde owaldan bäri Iragyň hemme ýerinde türkmenler üçin gerek bolan işler alyp barýar. Nesip bolsa geljekde hemme maksada agzy birlikde ýetiler ýaly tagallalar edýär. Edil häzirki wagtda Irak'da türkmenler hemme ugurda agzy birligi ýoly goýup bilmese, göz öňünde tutulýan maksatlara ýetmek kyn bolar. Biz şu wagt siýasy pikirdir garaýşlarynyň tapawutlydygyna garamazdan birek-biregi doly goldamagy urukdurdyk diýen ýaly. Häzir türkmenler öz arasynda birek-biregine has güýçli goldamaga başlady. Önemli yerlerde Türkçenin yanında Türkmence de rasmi dil olur. Türkmenler ayakta durmaya çalışıyor, Türkmenler birlikte hareket ediyor. Bu bizim için önemli gelişmeler. Irak türkmenleriniň halk wekili Aydyn Maruf, siziň gurrun veren bu tejribeleriňiz beýleki ýurtlarda azlyk bolup ýaşaýan türkmenler üçin näil görelli bolup biler? En önemli bizim için birlikte hareket etmek, çalışmaktır. Birlikte bu mücadele yapmaktır. Birlik olamazsa o zaman o güç de doğamaz, o güç de ortaya çıkamaz. O yüzden bizim için bu aşamada birlik çok önemlidir. Türkmenler dünýäniň niresinde ýaşaýan bolsa, olary biziň doganlarymız hem öz baýlygymyzdyr. Dürli ýurtlardäki türkmen azlyklary goramagyň ýeki tek çäresi agzy birlikde hereket etmekdir. Biz nähili agzy birlikde hereket edýän bolsak, olar hem agzy birlikde gazanylýan üstünlükleri görelde almalydyr. Türkmenler bütünlük üçin siýasy garaýş taýdan biri bolmaly. Iň esasy dürli ýurtlarda ýaşaýan türkmen azlyklar özara gatnaşygy dikeltmelidir. Irak'da, Siriýada, Awganistanda, Iranda we Türkmenistanda ýaşaýan türkmenler hökmäni suratda birek-bireginden habardar bolmaly we birek-bireginiň ýagdaýy bilen gyzyklanyp durmalydyr. Şeýle-de olar birek-biregine eýe çykmalydyr. Meselem, Kerkükde türkmenler barada bolan bir waka Awganistandaky türkmenler garşy çykmaly we dünýäde seslenme döretmelidir. Awganistanda ýa-da Siriýada türkmenler bilen baglanyşykly bir waka bolan halatynda hem Irak'daky türkmenler öz nägilliklerini bildirmelidir we olara arka çykmalydyr. Şonuň üçin hem dürli ýurtlarda azlyk bolup ýaşaýan türkmenleriň arasynda milli ara gatnaşyk hem raýdaşlyk tagallalary ýoly goýulmalydyr. Hemmemiz bir millet. Şonuň üçin hem türkmenleriň öz ara gatnaşygynyň bolmagy biziň Irak türkmenlerimiz üçin hem ören mühim ähmiýete eýedir. Ben buradan onlara bu şekilde sesleniyorum. Onlar bir Türkmen nerede olursa olsun, onlar bizim varlığımızdır. O yüzden o varlığı korumak için birlikte hareket etmeleri gerekir. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü sanyna Türkmençe hutbanyň ähmiýeti näme diýen temada Irak türkmenleriniň wekillerinden Erbil şäherine Türkmençe hutbany okan Kürüji mescidiniň imamy Molla Usyar we Demirgazyk Irakdaky Kürt dolanşygynyň mejlisindäki türkmen halk wekili Aydyn Maruf taýlar bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri.